Arzulyň öňkü bölüminde gördük. 22 nefer adyny ýazyran adamly gelýär bilak. Oham şu 22 neferiň etýän işleriň ýüzlerinden bilýärdi. Näjre adamlyklaryny, näjre kylklary barlygyny. Äwelki ýaşmamyz beter kyn ýala. Men fikir etmeýän oturaýyn. Seni atam memaryan, yaşmana odada, yaşmana varyan, yürü boşta geçirelim. Mehmet'e hoş et ya. Yöne gelse caylaqayın görün ya, yöne geçer de olada. Mehmet'e hoş et ya. Mehmet'e bitir hoş geç ya. Mehmet'e bitir hoş geç ya. Hop, evvelki yaşmaňyzyň şu 1000 metrlik defeňizinden derýän içine bökmekdir. Şu derýän içine böküňizde hiç gorkup bermeňiz. Gyýyň nädir ol? Beter rahat daýt. Yeri gözletiňiz 2 däne tegelek görersiňiz. Olukon tegelegiň içinde biz adam ýa balykla bilen oň içini doldurdyk. Kişik tegelegde görersiňiz, kişik tegelek siziň bökmeli jaňyz. Oň içinde hiç da ýokdur. Vay, işimiz gaýtjygy we. Oham her timiň adamlary böksele, diýer da galsala, aşağı gitmeli, bir däne sandyk almaly. Oham şu sandyklaryň içlerine wasaýl bar. Şu wasaýlla bir däne gawja kudy bejermeden çürüýip. Oham her kim gawja kudy bejerse, utya, utan adam bir däne wiýasat tutýa. Oham utturan adam bir neferde öýe olmalla. Bir göreýin, tikelli balykla siz inkewden gitmeli. Oo. Kim äwel bökjek diýe he? Hey, cuma gotla gaýgatyp bermäňiz. Men eşitdim şulaň bir däne adamlar we inkewden öller tetdirmäne. Inkewden hatarly işlemidi test etip görmeli. Yani men bir çolak wapşyrýançymy? Ýok. Meni hemme adamlar hastahanada ýatylar. Sasyň alyň. Ol konja tawy qıt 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 qıt. Bir pul alamak be işimden çürüýip dogor. Hey, men başardım millet. Vay, burada ayağın gıcıklaya. Vay, birazdan adam ýa balygy ba. Kömek edin, birazdan adam ýa balygy ba. Ay, boljakday. Indi kim äwel bökýär he? Äwel hanymla. Bolýa, özüme körün. Gawun bir dälçilik etmek. Adamyň balygyň ardyna bökmek. Ol edip bille. Men edip bilen onu. Ara. Vay canalam. Vay. Hey can! Aşağın özü. Vay, asıl bolmaya, asıl. Men bökjekkä. Yukarıdan korkyan mı he? Hawa kıskandım her şeyle. Hiç yani yok sana ol. Yönetin beteri korkak bolyan. Hem ne? Bir däne tavuğun böğrüğün alyan. Yani iş näme? Ya kut. Yani va. Sen o aptallan gitmeli. Bar tavuğun yol o aptallan. Soğru kıyı. Berekellah. Hawa. Nene Aw, şunjura bolan nelep qaharym gelýär. Bagışly Kris ýöne men bir derdim ma. Näme derdin ma? Bir dert ki, maňa ijazat bermeýär şu ýere bökletdirmäne.
Hop hiç işgal yok bükmesen ne var ya. Yönü sen kimi oturup bile ya. Hem sonra da senin madam hakkı harlar gelip sen ölü verip bile ya ha. Beter birli risk. Göze, olur göze. Onun 9 yere vekip bilmeyen otuyla. Her neyem olsa da sen şu böğrü giymeli. He tavuk bollun. Hop görevli 8 nefer böküptür. 2 ne de tavuğumuz var. Bir neferimiz az. Men kitisi yere vekmeyen. Men olsa yere vekmeyen. Bay bir tinne olmalı. Can. Men öleceğim o verin. Bol ya. Siz ne tikelli balıklardan mollun olun. İyi değil. Sen de şu at cıhluk tutallan silerine. Hava. Ne sizin ne vatanın gıyla. Baryak. 9 vurtmayımız velen 2 tane tavuğumuz var. Cıhluk sıçalla. Eğer siz olar var otup bilseniz biz size bir tane araba verecek. Tanıklığınız onun için ne koyup ekitmeyene. Hop anlıqla. Kim evvel bökçüktü ya he. Yok, imkanı yok bu adamın arasında ol işetsem. Neymiş plan? Şu adamın arasında bir koyayım mı? Taçlan darğanar kim? Şu at bir sarı otuyor mu? Ol etmedi mi etmeyen ol işe? Vay vay sen bökmeli. Kim ayttı? Özüm ayttım can oğul. Sen taçlanın çürüyüm men oturacak ya. Yığınılık köpala. Çiçergül cılvarın melen. Bu kurda kıymalak yana bana reperli yana kolup. Sen näme diýulamy sýurtayak? Näme? Fikretdiň bilat fashion show mu hadyding mi he? Her näme olsam da sende ne gawe? Sen bökmeli. Başarsan möktür. Göbe. Leşana, seni öldürürüm. Gawjaya bıgnım mi he? Şıncırı adam olmaları o. Geldim. Men fikretdim çoğunan yaşamasam kadiydim. Allah. Yok. İyidin öde. Men bir işletip bilmeyen. Men beşer korktum. Bağışlan dostlar yönetip bilmeyen. Kıt kıdık kıdık kıt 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 kıt. Beter bir derek işlemşi. Hille. Beter. Sıkarı. Bayıp böklemeli sen. Hop cemaat, hemmeňiz bökdüňiz, faqat bir teleferiniz galy. Siz utjak bolsaňyz, şi bökmesine gerek. Hiç kim seňi zor eden okabyn. Ýok, etýä. Bul jan ogul. Ovun faqat bök. Men betbaht boldum. Men suwda yüzüp bilemok. Men bir adam görüp dupdum ki, hiç moga şu işe edip bilmer. Fikretdim ol yere bökse, ol ölpati, işe gaýtdym. Hop, aňyrakdan nokdos, gawık biler ýanak. Men şu wagt ölýärmi? Men ölýärmi he? Kıymıllıkta heykel can oğul. Men bayat dökmeli. Men ölýärmi? Hawa, men bökdüm. Vay bir uttuk. Hawa. Son adamlar belli valla. Çıkılık tutarla. Avdı dost. Ne men arahat? Fikret yan. Mayom yitirip durun. Vay oton.
Au meriz. Bir tane düz vardır, ol düz vardır. Bir hememiz ottuk, bir hememiz ottuk. Bir tane Vay, ilmin içine bir çöp geçtim ne mi? Keplemencik sandığın otarda. Tavuk. Hey, işte fakat men awal kempde kalıp gördüm ha. Men size gerek. Düşünýäňiz mi? Bir tane düz vardır, düz vardır. Bir hememiz ottuk, bir hememiz ottuk. Ay men bir mısıra var kaymalı. Hey sen özünden haberdar bol. Meni bay gitmeli. Sen nemişip? Vay, meni içime gıryp ya.